Salam emmeňize, Seyledelin buca kanatly dünýä gezelenç videoma hoş geldiňiz. Bugün Italiýanyň we dünýäniň iň gözel şäherläriniň biri bolan Venesiýa şäherine. Venesiýa şäheri bilşiňiz ýaly dünýädäki iň romantik şäherlerden biri diýip adlandyrylýar. Bu şäheriň içinde transport gatnaşyklary diňe gem bilen usulen alınıp barylýar. Şäheriň içinde ulug köçeleri bolmanlygy sebäpli diňe gemler ýa-da ýörep yollardan geçip bolýar. Şu wagt men Italiýadaky näçinji günim 2 gün Milanda galdym, 2 gün Florensiýada galdym, 1 gün Rimde galdym, 2 4 5. Bugün Italiýadaky 6-njy günim. Ertirne diýip bolsa Venesiýa şäherinden Budapeşte gitýär. Şäheriň içinde 117 tany ada we 400 tany köprü bar. Bu şäheriň içinde gezmek üçin siziň 2 variantyňyz bar. Birinçisi ya şäheriň içinde diňe aýaklaryňyz bilen ýörek gezmeli, ýa-da ikincisinden şunu ýaly görüşmeli ýaly kiçik gaýyklar ulanyp gitjek ýeriňe gidip bilýäňiz. Yerli halkyň köp kişiniň esasy özleriniň or gaýyklary bolýar, çünki göni öýleriniň gapdarlarynda gaýyklaryny baglap goýýarlar. Nira gitjek bolsalar şu gaýyklar bilen gitýärler. Bugün esa orta kanallaryň we maskalaryň şäher diýerler, çünki ören owadan kanallar we derýalary we bir-birinden owadan maskalar var şäher, maska satýarlar, odan maskalar. Şäheriň ila sany orta 290 adam. On ýaly gat ul şäherler. Siziň emmeňize hem şunu ýaly gözel şäherlere seýahat etmeňizi arzu etýän, ne diýip orada iň ýakyn wagtlarda arzuwlaryňyza gowuşup şunu ýaly gözel şäherlere gelip odan suratlar çekdirersiňiz we gowy ýerler görersiňiz. Indi gezmäne başlaýyn. Şäheriň merkezinden Gasteynsamda var ya atelimiz tapmalı. Tapmamaň hatta var hemme taraf su. Göň isleýän odun garşlara öýçeýinden geçip bilen hop. Yok bir köprü tapmadan. Ne jaýlar görüşüňiz ýaly suwuň içinde. Ay bulan fundamentu gowy gatak gidenler var. Hiç şeýle ziýan öýrenler. Galyan atelimizde gezelenjimiz boýunça iň köp tölen atelimiz şu gatak. Çünki şäher biraz gymmadyrak Venesiýa. Şu atelimiz gözleýär tapyp bilemiz ok. Gaty kyn bärdar adres tapmak. Birinden adres soranda da meni tapyp bilmem mümkinçiligim azlar ýerinde kartan bolmasa. Karta da mı şu taýda dik görkez ýa oly. Ay taparsa. Adaya ýaşamak bak görediňiz. İtalýaga gelip pizza ýemeseň bolmaz. Ben pizzany Italiýada ýemeli. Tamam, ýaman gowy. Günümizde iň köp ýylan fast food naharlaryň arasynda pizza gelýär. Pizzadan bilşiňiz ýaly, eger nahar pişirmäni ýaltansaň ýa-da näýlisem studentler zatlar işçiler köp pizzany terjih etýärler. Pizzanyň dünýäde meşhur bolmasynyň sebäbi Italiýada gadim döwürlerde bir pukara halkynyň ýeýän nahar bolupdyr. Yani bayağı adamdan değerli fukara halkının yiyen demet olupdur. Hamyerun üstüne pomidor, tomatı çalıp ve mozzarella peynirini üstüne çalıp bir yerler eken. Yani bir gün 1889 ýylda Prinsesa Margarita şu mozzarella peynirini ilk görüpdir başta. Ve şon yaman gowy halapdyr, tagamyny gatry görüpdir. Ve şu gowy örenlik üçin artık şu köşkün içinde pizza ýemen, emmekşe matlaga teripdir. Bu pizza diňe fukara halkynyň öýünde däl, öňde gelen sınıflaryň öýlerini elip başlapdyr. For how many minutes? 1 hour 40 euro. Bir saatyna 40 euro diýdiler. Şu görýän gondolamda bir saatyna 40 euro. Ay normalmy? Näçe adam alýar? 2, 4, 5 adam alýar. 5 adam tygy.
Venesia'ya akşamları şunu yağı. Darıcık köçelen qaratını öyrek geçip gidivermeli. Hava bugün gowy salkınjak. Badınam der, soğuğum der. Indi şu at nira var ya. Serk fakir yatına. Church. Körkölöyünde. Ne berdi? Church diýilýär. Türkmençe hiç bilmän geçtim var. Serk diýerler morçat nämen. Kapıyorum. Hemme Türkmen taliplerine İtalya'nın Venezia şehrinden salam uğratyan. Okulunuzda, eğitimlerinizde, işlerinizde hemmeňize üstünlük arzu etken, okulunuzdan wagtynda diýip, ata watanynızda bu işler alyp barjymagyňyz üçin üstünlük arzu etken. Şu wagt Venezia'da ikinci günümüz. Venezia şäheri geldik merkeze. Şäher aýlanmak üçin. Günnüýdem ýerlen göretmek geldi. 3-4 saattan gitmeli Venezia'dan. Şimdi burada Körkölöyün mü? Odan meydan. Su ile dolan meydan. Dün hiç yer su yoktu yerde. Vurudu. Bugün orada su atıptır. Bundandır 2 hep dünyalı şu tay dolu. Dıydın açenle sudu. Dıydın açenle su. Bunyalı kadar köp bolup duruyor Venezia'da. Şu ayaklanmadan suya değmemesi için şunyalı köprüyü azad ediptirler. Suyun derecesi yukarılanacak olsa derhal geceden tayinle koyan normal bu zatlar olar. Eşdeğanlıcan dedimi, der sağadın başına doğalanda şunyalı olya. 5 minut diyala şunyalı canı çalıp duruyorlar. Yat bedanlanan köpe oğut var o. Bärem görýän ýeriňiz Venezia'nın deniz kenarı. Çep tarafım duruşuna su, meydanam arka tarafta, şäherin meydanı. Saat 10 molun okkolyn her ýer adamdan oldular. Bärem Astanovka durolgy, gäme minýän durolgylar. Gäme minýän. Taksiler görýäňizmi? Gäme taksiler. Ay gatyt köşüp dünýä daray bäri. Meňe tuňgutynda öreýän bir taksi çağırýan taksam gelip durgany. Bu taraftan iyi çıkar fotoğraf, arka taraftan. İleride de köprü varmış. Venezia'daki gelen şu aklımız doğru. Şimdi Gastenistam'da var ya, Gastenistam'dan boşluğumuzu alıp aeroporta gitmeli. Yarım saatte Gastenistam'da olacak olmalı, yetişmeli. Şu an merkezden muzavrak bir yere gittik. Haydaşlar börek var ya şu an. Ama odan ay var cayları. Şu an Venezia'da autoda mindik aeroporta var yatında. Treviso diyen aeroportuna. Autodan bir saate gittiler. Autoda 12 euro töledik. Aeroporta gitmek için köprek tölemeli olya. Rim'den Venezia'ya gelmek için 12 euro, 13 euro töledik autoda. 10 saatlik yol için. 10 euro töledik için. Rim'den Venezia'ya geldik. 10 euro. Venezia'dan aeroporta için bir saat için 12 euro töledik. Aeroporta gitmek mıdama gımmada düşe. Yerde ortalama. Teyil edelim, bu cahanatı dünya gelen videonun yeni or bölümünün sonuna geliniz. Videonu umuman talantınız deyip umid etken öz gelen yerlerimden size bu videoları tayinlap size görkezdim. Eğer videonu halan orsanız like koymayın, yattan çıkarmayın. Video arada düşüncelerinizi aşağıda komentaryalar bölümüne yazıp bilirsiniz. Ne deyip burada gelen işlem yine devam edip durmak için değerden şu an Venezia'nın aeroportundan Budapeşte var ya. Budapeşte bir saattan samolyota minmeli Budapeşte uçat. Vaqt ayırıp bu videonu görüngüz için köp sağ olun. Sağlıkta görüşelim.